Liwabın döwlet dükanlarında soňky günlerde satylan unyň aglaby bölegi zaýlanan gurçuklan bolup çykdy. Bu ýagdaý bazardakysynan arzanrak una tamakin adamlaryň ými tüpçünçiligine ýene-de zarba boldy. Türkmenabadyň we Liwab ýylaýatynyň Çärjöw Saýat köýtendäki etraplarynyň döwlet eýçiligindäki dükanlarynda soňky hepdäniň dowamında satywda peýda bolan un birinji sort diýilip satylypdyr. Emma azatlyk bilen söhbetdeş bolan yerli çeşmeler bu unyň ýmite yaramaýan zaýlanan önüm bolup çykanlygyny görüň berdiler. Welaýatyň döwlet dükanlarynda subsidiýerlenen narhdan un 2 aýdan bäri satylmandyr. Şeýlelikde bu un sewdasy ýene-de ilatyň maddi taýdan agyr ýagdaýdaky gatlagy üçin azyk öpçünçilik meselesini çözmändir. Şol bir wagtda döwlet dükanlarynda owy hili un hem satylmaýar. 14-nji ýylda Türkmenabadyň azyk dükanlarynyň birine un almak üçin baran ýaşaýjynyň azatlyga görüň bermegine görä, unyň hilinden eden şikaýetine satyjy başga unyň düpden ýokdugyny aýdypdyr. Şu wagt polisiýa işgärler hem ýokary hilli uny tapyp bilenoklar. İsleseň gurçuk bar bolan birinji sort un bereýin diýip Türkmenabatly ýaşaýjy satyjy salgylanyp görüň berdi. Azatlyk radiosu bilen howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ýene bir Liwably Çärjöw etrabynyň ýaşaýjysy owy ilatynyň gurçuklan uny hem satyn almaga gaýyl bolýanlygyny, sebäbi bazarlarda daşary ýurtlardan getirilýän ýokary hili unyň esli gymmatlanlygyny aýdýar. Liwably ýaşaýjylar soňky günlerde Liwab ýylaýatynda daşary ýurtlularyň köp göze ilýänligini görüň berdiler. Yerli çeşmeleriň biri ýakyn günde ordaky dartgynlylygyň dowam edýän wagtynda goňşy Eýrandan çykyp gaýdan daşary ýurt raýatlarynyň bir böleginiň Liwaba hem baranlygyny görüň berdi. Liwablylar bu ýagdaý bazardaky narhlaryň göterilmegine täsir etdi diýip hasap edýärler. Eýrana raketalaryň atylmagy bilen Liwaba Özbekistanyň hem de Gazagystanyň raýatlary getirildi. Sondan soňra bazardaky ähli haritlaryň bahalarynyň gymmatlamagy bilen daşary ýurtdan getirilip satylýan unyň bahasy da epetli ýokurlandy. Sonuň üçin owy ilaty gurçuklan uny da gaýyl diýip çeşme görüň berdi. Buğday Türkmenistanda öndürilýär. Türkmen hökümeti her ýyl 1,4 million tonna buğday öndürýänligini yglan edip gelýär. Şeýle-de soňky ýyllarda daşary ýurtlardan un importynyň möçberini hem artdyrýar. Muňa garamazdan un we çörek gytçylygy saklanýar we ilata köplenç zaýlanan un satylýar. Türkmenabadyň sewda we güç edaralaryndaky ýagdaýdan habarly çeşme un gytçylygynyň sebäpleriniň biriniň unyň bekanun sewdasy bilen bagladygyny aýdýar. Ol döwlet dükanlaryna satmak üçin berilmeli unyň belli bir böleginiň hususan da kontrabanda ýollary bilen Özbekistana gidilip satylýanlygyny aýdýar. Bar un Özbekistana gara ýollar bilen çykarylyp satylýar. Bu zatlardan yerli emhemi bölüm hem habarly. Ilat bolsa welaýat häkimliginiň ýmit üpçünçilik bölüminiň telefon belgilerini jaň edip soranlaryna elevator işlänok. Un ýok diýip jogap berýärler diýip çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu Liwab ýylaýatynyň we Türkmenabad şäheriniň häkimliklerinden şol sanda azyk üçünçiligine degişli bölüminden resmi maglumat almagy inançdy. Emma telefon jaňlarymyza hiç kim jogap bermedi. Bu aralykda ýurdun güç edaralary buğday öndürýän gallaçy daýhanlara gözegçilik edýär we gysa şörkezýär. Hökümet daýhanlar üçin amatly şert döretmegiň ýerine agyr zähmet çekip bergili galýan kärendeçileri günäli edýär we jazalandyrýar. Şol bir wagtyň özünde de Marynyň bazarlarynda etiň we et önümleriniň narhy ýokurlandy. Azatlyň habarçysyna görä 20-nji ýylda yerli et dükanlaryndaky bahalar birden göterilip, göle etiniň bahasy kilogramyna 70-den 75 manada, goýun etiniň bahasy 75-den 80 manada ýetipdir. Et dükançylary häzir soýmany, satmany mal tapmaýar. Biz her gün mal bazaryna aýlanýar. Bazarda canly diri mallaryň bahalary ýokurlandy. Şol sebäpden bizem et önümlerini gymmatlatmaly bolýar diýip habarçymyz et dükanlarynyň biriniň eýesini çetirledi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan maldarlar soňky wagtda mallaryň şol sanda keselçilikden hem köp gyrylýanlygyny görüň beripdi. Ýurtda 7 ýyl bäri dowam edýän un çörek gytçylygy we azyk bahasynyň durnuksuzlygy barada döwlet wekillerinden resmi düşündürüş berilmän gelýär. Türkmenistanyň hojalyk bolup maskala agdalarynyň maýyplyk resminamalaryny düzedýän hemde ýogalan adamlaryň atlaryny ýazgydan
bank kasaplarından ayırtman her ayda olaryň atlaryna gelýän terişdäni nagtlaşdyrýan maşgallaryň köpelýänligi habar berilýär. Şu aralykda merhum kakasynyň pensiya pulunyň şinnem alınýanlygyny anyklan denan prokuroryň ardasyny izin almak baradaky teklibini ret edenligini aýtdy. Bu hili galplikler owa şäher ýerlerini özara gurrunçylyklarda öňräkden bäri agdalýar. Ýöne ýurdun maglumat üçin ýapyk bolmagy, raýatlaryň açyk gurrun etmekden çekinmegi, faýdalýanlary ýerini anyklaşdyrmagy, resmilerden düşündiriş almagy mümkinçilik bermeýär. Häzir Türkmenistanyň dürli sebäplerini kıyın ýagdaýlarda galyp eklenç meselelerini çözmek üçin her türlü bir kanun işleri şol sanyna para verip maşgalada bir ya iki adama maýyplyk açtyrmak çıkalgasyna ýüdürýän adamlar köp. Olar göterimine pul alıp tanış tapıp hozalykda her adam başyna 16-18 miň manat pul verip invalidlik, maýyplyk açtyrýarlar diýip anonimlik şertinde gürleşen hünärmen aýtdy. Hünärmeniň aýdan sözlerini şeýle öz boluşly çıkalga ýüdüren adamlaryň biri öz misalyny tasdik etdi. Biz maýyplyk düzedip döwletiň kömek pulundan peýdalanmasak bolanok. Biz munyň dasyndan başga işler bilen mesulanýarys. Sonda da zordan hojulygymyzy ekleýäris. Dip ahalla habarçymyz bilen gürleşen ýaşaýjy çağı wagtlary düzedilen maýyplyk resminamalarynyň mektep tamamlan ogullaryna harby gullukdan galmagy hem uly kömek edenligini aýtdy. 2 ýyl açgor bolup harby gullukda gezeninden goý başga işler bilen hojulugy ýardym etsin, gazanç etsin. Iň soňy biziň çağlarymyzy hukuk goraýjy etmek niýetimizde ýok. Dip maşgalasy bolup maýyplyk resminamalaryny düzeden ahally ýaşaýjy adynyň agdalmalygy şerti bilen beren gurrungyny aýtdy. Şeýle-de häzir notarius, bank işgärleriniň käbiriniň dilli uşup ýogalan adamlaryň pensiýa we maýyplyk hasaplaryny yapman, olaryň adyna gelýän pullary nagtlaşdyrmak arkaly bir kanun pul gazanýanlygy habar berilýär. Kakamyň ýogalyna 2 ýyl bolup gelýär, emma bank işgärleri notarius işgärleri bilen dilleşip kakamyň adyny hasapdan aýyrman, şuna çelinip pul nagtlaşdyryp öz aralarynda paýlaşyp gelipdirler. Muny maňa bir notarius işgär aýtdy. Men ilki ynanmadym, soň öz başdak derňemäge ondan mundan tanış tapyp soramaga başladym. Deyip bu mesele boýunça prokuratura arda beren raýat azatlygy öz tejribesini gurrun berdi. Söhbetdeşimiziň tasdiklamagyna görä, ol bolan işleri anyklanandan soň bank işgäriniň öýüne barýar we meniň kakamyň kömek puluny häzirki güne çenli alýarsyňyz. Emma biz hiç zatdan habarsyz. Egerde şeýle bolsa, meniň hojalygym kıyın günne. Men baryny maňa beriň diýenmek, maňa da uzundan beriň diýär. Emma bank işgäri gaharlanyp üstüne gyýgyryp ony kowgar we şondan soň merhum kakasynyň pensiya pulunyň ogurlanýanlygyny aýdýan raýat göni prokuraturaga gidip bu iş boýunça şikayet ardasyny berýär. Prokuratura işgäri onun kakasynyň ýogalan baradaky şahadatnamasyny görüp bu meselede hakykatdan hem jinayety baş goşulanlygyny tasdik edýär. Ýöne bilýäňe, häzir döwür kyn, eklenç üçin her zat edip bilerler. Senem düşün we ardaňy ýygyny alaý diýär. Men arzamy ýygyny aljak däl, gerek bolsa ýokary ýazjak. Dip habarçymyz bilen söhbetdeş bolan raýat prokuratura işgäriniň tögellüçiliginiň sebäbini hem anyklananyny, onuň gorajak bolýan bank işgäriniň ýakyn hossarynyň emheme işini işleýänligini, muny özüne bank işgärleriniň aýdanlygyny aýtdy. Adatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bu işi gözegçilikde saklaýar we arz eden raýatyň howpsuzlyk aladalar bilen baglykda adam atlaryny we beýleki jikmejiklikleri aýtmakdan herlikçe saklanýar. Adatlyk raýatlaryň maýyplyk resminamalaryny düzeltmekde, kömek pullaryny almakda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada mundan öňem habar beripdi. Emma Türkmen häkimetleri garaşsyz neşirleriň jurnalistlerine düşündiriş bermeýär. Döwlet eýçiliginiň häkimetli wagt beýle habarlara reaksiýa bildirmeýär.
Aktamyň aýtmagyna görä, Amerikanyň prezidenti Donald Trump Israil bilen Iranyň arasynda dowam edýän konfliktde Birleşen Ştatlaryň günümün gatnaşmagy baradaky kararyny geljek 2 hepdäniň dowamynda kabul eder. Bu aralykda Israil Iranyň ýadry we balistik raket dethgalaryna garşy gosmaçy darbalary urjakdygy bilen haýwadatdy. Häzirki wagtda gapma garşylygyň gowşamak alamatlary görünenok. Iranyň ýakyn geljekde gepleşiklere başlamak ähtimallyk mümkinçiliklerinden ugur alyp, men 2 hepdäniň dowamynda konfliktde goşulmak ýa goşulmazlyk baradaky kararymy kabul ederin diýip, Aktamyň medeniýet wekili Caroline Levitt 19 iýunda Trumpyň ýürüýte beýanatyny okudy. Pentagon ozal Irandan Israila atylan raketalary urmaga kömek berendigini ikrar etdi. Emma Irana garşy günü hüjüm operasiýalaryna gatnaşmaýandygyny belläp gelýär. Amerikanyň bu beýanaty Jenewada Britaniýanyň, Fransiýanyň we Germaniýanyň ýokary derejeli diplomatlarynyň Iranyň daşary işler ministri Abbas Arakçy bilen meýleşdirilen gepleşiginiň öňü tirasynda ma'lum edildi. Caroline Levitt medeniýet ýygnygynda Prezident Trumpyň Tehran bilen diplomatik çözgüde öňe ilerledýändigini, ýöne onuň esasy maksadynyň Iranyň ýadra ýaragyny edilmeginiň öňüne almakdygyny aýtdy. Levitt şeýlehem Trumpyň Iran bilen geljekde baglasylajak itlendik şertnamanyň çäginde uranyň baýlaşdyrylmagyny gadagan etmek we Tehranyň ýadra ýaragyna eýe bolmazlygyny kepillendirmek baradaky talaplaryny gaýtalady. Iran bolsa ýadra programmasynyň diňe raýat maksadlydygyny öňe sürýär we urany baýlaşdyrmagy gadagan etmek baradaky itlendik şertnamany häzire çelni reddedip gelýär. Prezident hemise diplomatik çözgüde goldaýar. Ol paragçylygy mäkämlik arkaly üpçüne dän liderdir. Diplomatik mümkinçilik dörüse prezident hemise sol ýoly taýlar diýip Levitt aýtdy. Şeýlede ol jurnalistlere ýöne prezident güç ulanmakdan hem çekinmeýär diýip bellidi. Trump Truth Social platformasyndaky postunda The Wall Street Journal gazetinde çap bolan makalat algylanyp, ýaranlaryny Israil'in Irana garşy hüjümlerine goşulmak üçin Amerikan güýçleriniň meýilnamasyny tasdiklandygyny, emma onuň häzirki wagtda Iranyň ýadry programmasyndan ýüz öwürmegi mümkinçiligini gözleýändigi baradaky habary inkar etdi. The Wall Street Journal'ın meniň Iran barada pikirlerim hakda hiç gili düşünjesi ýok diýip Trump ýazdy. Şeýlede Bloomberg agentligi çeşmelerine salgylanyp, Amerikan resmiýetleriniň ýakyn günlerde belki dinç günlerinde Irana garşy mümkin bolan darbalary taýýarlanýandygyny habar beripdi. 18 iýunda jurnalistleriň soraglaryna jogap beren Trump özüniň Iran bilen söwüşmegi gözüňünde tutmaýandygyny, ýöne Tehranyň ýadra ýaragyna eýe bolmagynyň öňüni almak üçin şeýle operasiýalary amala aşyrmagy mejbur bolup biljekdigini aýtdy. Israil'in premier ministri Benjamin Netanyahu televizionyada eden çyksynda Israil'in Iranyň ähli ýadra dethgalaryna zarba urmagy mümkinçiliginiň bardygyny, emma itilendik kömegiň hoşniýetlilik bilen kabul ediljekdigini aýtdy. Trump Amerikanyň bähwidine laýyk hereket eder. Men bolsa Israil'in bähwidine laýyk hereket ederin diýip Netanyahu belledi. 19 iýunda Israil sol gün ir bilen Iranyň raket darbalary sebäpli hastahana zeper ýetenden soň Iranyň ýadra we raket wekimlerini ýok etmek barada wada berdi.